Salam, hormatly vatandaşlar. Bugünkü kıyıkacık video süjetimiz Şwetsiýada öýde ýaşaýan owamdan, ýagny Laplandiýanyň bir künsünden uğradýan. Oňam sebäbi bar. Ine soňky bir ay ýarym 2 aýyň dowamyny Türkmenistanyň ähli ine ýemesi gurruňy. Ine şo gaz ýok, sowuk, ýyly ýok. Ine millet gaty kösenýär. Ine şuna bagyşlanyp bir topa gepleşikler edildi. Ine saparagy geçirdi ýigitler bilen. Ana dün kemine de gurrun etdi ýeňiş bilen şu barada. Men bir kerde ozalaydyp berdim. Indi näme bar berdi? Ine teredin ine şu taýfy men häzir ekran beýle geçir. Ine şu taýfy watandaşlar Laplandiýa, Şwetsiýanyň iň sowuk ýeri. Şwetsiýa döwletine deňeşdirmek üçin aýdyp bereýin, Türkmenistan bilen Şwetsiýa döwletine bir gram nebitem alynan gazam ýok, hiç zat ýok. Bu döwlet diňe nämen hasabyny öýleri, jaýlary, şular ýaly sowuk aňzaklygy ýank kesmek üçin nädip jaýlary ýyladýar, ýa nädip millet ýaşap bilýär diýen sorag bar da. Ine seredin ine. Şu men howlumdan aýrylan gar şu bir hepdaň içinde ýygnaly. Depe bolup ýaty, beýikligi 4-5 metr bar. Ýöne biz maşyny giyip çykmaly ýerlerde aýyrmaly bolýar. Indi ýoluň aňyr ýüzüne geçeli görkedeň. Ana seredin tabigatyna rahat bolardan ekrany. Tak. Ine Şwetsiýanyň tabigatyny şuňaly. Sowuk ýurt. Elbetde bir ýylyň 8 aý diýen ýaly şu taýda hem sowuk hem gar. Ne Laplandiýada hem Şwetsiýanyň ol gün orta tarapy elbetde beýleder, biraz maýylrak. Ýöne esasan alanda ýagdaý şeýle. Indi nämen hasabyny şu döwlet meselem o milletin o jasaýy jaýlaryny ýylylyk bilen ötçün edýär. Birden bärde Şwetsiýa şu tokoýluk, suwluk, köllük ýurt bolansaň şol ýanky ýemeler bar. Suw degirmeler diýip aýdaýyn. Suwun üstü bilen rotorlary işledip elektr energi alyp halka paýlar. Ikinciden hem soňky 10 ýyl bärini gaty guruluşlar gidipdi, ýellegirmenni aýdaýyn. Ventilator ýaly 3 ýemede dur, şolar aýlap ine elektrik togyny öndürýärler. Ine bir gün şo ýollar bar ýakam, ine durup şolarym surat alyp ýetiren. Watandaşlar, Şwetsiýada Türkmenistanyňkydan suwun kun hasap etsek 3 hesse köp halk ýaşaýar. Ýan gaýdysynmyal gazam ýok bularda. Nebidem ýok. Ine aýdýarlar, ine orsiýet ýapypdyr Ýewropa bu ýöwelýä sowap öne galy. Hiç zat ýok şu taýda. Ine şu sowukdan bir ölýän bolsa biz türkmenler öläýmeline otyn şu taýda. Ýewropanyň eme sowuk ýerinden. Ýok o zatlar. Hatta ine men häzir size görkedeýin. Maşyny goýrak bar. Surata düşürmek bolanat da ýöne. Onda da ine görkedeýin. Ine şu yer var vatandaşlar ine. Ne görýän mene şu ýeme üçin ýöreýte maşyny gyzdyrmak üçin ine şu maşynyň tok çekilýär. Ine şunu açýan, hana şo tak ötürýän. Ine ýani lampalarym ýanyp dur. Ondan ine sürmezden ozal maşynyny gyzdyryp yarım saatdan soň minik gidip bermeli. Hiç ýyly kösençlik ýok bu döwletde. Ýöne näme üçindir? Dünýäde gaz boýunça 4-nji orun eýelýär diýip agzyny köpürjekledip gürledýän hökümetli ýurdun ilaty sowukdan ýaňa nädip ýaza çykjagyny bilenler. Ine problema şo taýda watandaşlar. Oňam sebäbini men bilip otyn, ýene de bir gezek nyktabaýdan oň ýeke sebäbi halk başdan sowmalyk edýär, halk cehennemçilik edýär. Özüniň kidigine düşünen şo gazyňam, şo neftiňem, şo ýer üstü ýerasty baýlygam hemmesi biziň kidigine adamlar düşünen. Ine seredin, şu baslyp ýatan gar bar, ine. Şu men moýum bilen dessek de men 1 metr 80 bäri ýany. Şu
Şu baslıqıp yatanlar, bu qarlar ayrılanak so güýden mär ýaq gidip oturşy. Ene. Buna ellerine emma yolun uğruna günne gelip gerek bolsa bir günne üç södek gelip qarını arasalap yığınap akıdıp o dökmeli yerine dökeli. Yöne diyecek bolyan adım vatandaşlar bir şu sizin özünüzün şu nahilli vay deyin bir sular ýaly cehennemçilik hasiyetiniz zararlı inni çağılanız enatalanız o ýerinize galalar buyup işe oturdu. Şunu talap edilýän bolsa hökümetten, yerli hökümetten, ol Aşgabatda gitmek gerekler. Yerli hökümet sizi döndürüp otur. Şolar etmelisiniz aladaňyz. Yerli hökümet, yerli hakimet, yerli deputatlar, ene şolun yakasından evşitler tutup hani özlere yakýandylar gazy şeýle dälmi? Ya yakjak oduny kapysyny döwüp getirip taýýarlap goýgy diýendiler. Emma näme üçin halk ejir çekmeli? Onu näme üçin bilen döwlet halk üçindir diýen lozungy bar. Ine ýene bir zat häzir ştaýda bir hojalygy görkezeýin. Watandaşlar. Ana seredin ana şu Kızılcaý. Hanna soň 4 san apşeýetiniň öňüne ortasyna garalyp duran 2 san 4 burç bir zat bardyr. Ine şolar gün batareýy. Haçan gün çykanda şo batareýler öz-özüne tog öndürüp zaýyň içine akkumulýatoruna ýygnaýarlar. Onsoň ine şo bilen ýaşap oty bir bölegini hökümetiň elektrik togyny gulanyp bir bölegi mene özüllüň ýaşular ýaly. Edip. Onsoň ýene de iki görnüşi bar. Yerin aşağını yemediýäler, burowlaýarlar. Yerin aşağına ýyly bar, şo ýylyny ıslanga bilen ýöreýte ıslangalar bilen alyp getirip öýüň içine çekýärler. Olam şol ıslanga da 20 ýyl goly wagt ine zaýyladyp bilýär. Ine olam özüňe energiýa. Elbetde Guran nöwrüň çykdy diýen, ol 4-5 ýylyň dowamyny özüne ödýär. Demek galan 15-16 ýylyny mut ýakýan sen elektrik energiýasy. Yurt verme diýen şo ýerden gelýär. Onsoň ol taýda bäri verme diýip dagdan gelip dağın aşağınyny burowlap alyp bilýärler. Onun üçin elektrik togynyň bu taýda almagy ýa öndürmägi türlü mümkinçilikler bar. Ýöne näme üçindir 365 günüň 330 söyleyeyim. Şol 360 mı? 365 günün 360 günün bağışlan 360 günün bir ýylda pesenden 325 günü güneşli Türkmenistan var. Şo günün batareýy bilen milletin öýüni ene tokly zatly ýylyladyp boljak. Näme üçin hökümet şu zatlary halka teklif edenak ýa gurnap berenak. Şeňmi? Ene problemi ştaýdy. Şoň üçin men size diýjek bolýan zadım watandaşlar, öz hak hukugyňyz üçin göreşmäni başaryň. Siz etmeseňiz, siziň etmeliýiňiz hiç kim edip bilmeýär. Siz şonu etmäňizden hana hökümetiň geleňsizligi sebäpli ýeriňizde galarlar, hana doňup buýup işe otylar. Ine men şonu aýdaýyn edim gysgaçyk şu gün çıkışymda. Bor watandaşlar sag oturuň, hemmäňiziň öýüňizde saglyk.